Bohol wideoma hoş geldiňiz. 3 sagatlyk deňiz ýolundan soň Panglao adasyna geldik. Filippinlerde her ýerde basketbol polýalaryny görmek mümkin. Biziň futboly gowy görşümiz ýaly, filippinliler hem basketboly gaty gowy görýär. Soňra bolsa awtobus bilen Tagbilaran şäherine geçdik we Tagbilaran şu adadaky iň turistik ýer hasaplanylýar. Boholda geziljek gaty kän ýerler bar. Ýöne bu wideomda size öz gezen ýerlerimden maglumat bermekçi. We biz gezelenjimize ilki bilen Man made forest, adamlar tarapyndan ekilen tokaý bilen başlaýas. Bu tokaýdaky agaçlar 1950-nji ýyllarda ýerli mekdep okuwçylary tarapyndan ekilipdir. Indi bolsa täzeräk bir ýere geldik. Bohol Tarsier Conservation Area diýip geçýär bärik. Kiçijik maýmynjyklara meňzeş tarsier adynda bir haýwanlar bar. Içeri girenden soň göreris. Bu kiçijik haýwanjyklar tarsier maşgalasyna degişli bolup, boýlary on-on bäş santimetr arasyndadyr we agramlary ýüz-ýüz elli gram. Kiçijik boýlaryna garamazdan, üç metre çenli ýokaryk böküp, agaçdan agaja maýmynlar ýaly aňsatlyk bilen böküp bilýärler. Tarsierleriň baýguşlara meňzeş tarapy hem bardyr. Gündizleri dynç alyp, gijeleri hereketde bolýarlar. Bu ýerden çykyp, tars ýerlere ýakyn bolan haýwanat bagyna gitdik. Bu ýerde köp sanda haýwanlar bilen bilelikde tars ýerler hem bar eken. Biz muny bilmeýärdik. Eger günüň birinde bu ýerlere geljek bolsaňyz, tars ýerlere gitmegiň ýerine göni haýwanat bagyna gelip bilersiňiz. Hem haýwanlary hemem tars ýerleri görüp bilersiňiz. Haýwanat bagyndan çykyp, şäheriň merkezindäki söwda merkezine gitdik. We bu günlerde Hytaýyň Täze ýyly sebäpli söwda merkezinde käbir çykyşlara tomaşa edip bildik. Walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step. Chocolate Hills'e geldik. Chocolate Hills şokolad depeleri diýmek. Şokolad depeleri. Ýöräp barýas. Girişde-de bilet almaly eken iki kişä 50 pesodan. To Taiwan, I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. Chocolate Hills, şokolad depeleri, 1500-den gowrak depelerden emele gelip, 50 kilometr kwadrat ýerde ýerleşýär. Feel like a dynamite, ready to explode right up in the sky. I need you to listen, I need you to hear, and don't show any fear. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. Bu ýerden çykyp, Kandihaý şäherçesinde ýerleşýän Rice Fields we Kanumantad şarlawyna gitdik. Bu ýer Boholyň demirgazyk böleginde ýerleşýär we bu ýere gelmek üçin iki awtobus we motora münmeli. Iki sagatdan gowrak ýol uzaklygy bolanlygy sebäpli turistleriň köpüsi bu ýere gelmek islemeýär. Ýöne gelip görenden soň bu ýer asla puşman bolunmajak ýerleriň biridir. Ynha bu ýer bolsa Kadaptapan Rice Terraces, Kadaptapan tüwi meýdançalary. I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. Meýdançalardan çykyp, Kanumantat Waterfalls, Kanumantat şarlawuklaryna tarap ýola çykdyk. Feel like a dynamite, ready to explode right up in the sky. I need you to listen, I need you to hear, and don't show any fear. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. Kanumantat şarlawugy Boholyň iň beýik şarlawugy hasaplanylýar we beýikligi 20 metrden gowrak. Şeýlelik bilen, Boholdaky gezelenjimiziň soňuna geldik. Wideomy halan bolsaňyz paýlaşmagy, laýk goýup kommentariýa ýazmagy unutmaň. Indiki wideomda görüşýänçäk saglykda galyň.